Bilbil hanym, işdäň açyk bolsun. Sag bol. Tüweleme, iki günden düýnden bäri diňe balyk iýýäs, hä? Sag bolsun, Balkanlylar, Nebitdaglylar, Krasnowod, hemmesi. Özem diňe balyk. Hakykatdan hem balyk iýesimiz gelip geldi, hä? Ýöne-de şeýle-de balyk däl, her dürli edip bişirileni. Balykly balyga çenli iýdik, hä? Balykly balyk, balykly palaw. Hawa, dieta azajyk gitdi welin. Ýok, dietişna gaýta balyk maňa hasam şo gerek. Ýok, şeýle welin, tüwem iýýäs-de. Bor-da, sagmanja sowalyň. Bolsun. Sagman sowalyň. Ýollaýar saňa uzakdan salam Hasratdan dynç ýok indi. Ýürek indi elek-elek, Bir Alla diýýä, men seňkelik. Daşym gurşap alsa-da dostluk, Nebsimden ýeňilýän, özüme geňlik. Sary ýaprak deý solýaryn, Sen gürle aýnam, kim bolýaryn? Ýa men nadan gul bolýaryn, Dünýä allana kül bolýaryn. Bravo! Maňlaýyňda barasyn sen garrama ejejan. Dünýe dursa durasyn sen garrama ejejan. Maňlaýyňda bargasyn sen garrama ejejan. Dünýe dursa durasyn Sen garrama ejejan. Maňlaýymda barasyn sen garrama ejejan. Dünýe dursa duraýsyn. Tümlüge Diýseň tümlüge Görmese gözler tans edýär ine kimler bile Geňleme hiç zady geňleme Gel hany goşul senem durmada hemmelere Seretme töweregime Seret özüňe Diňe halasaň et öz ýüregňe Diýdirme wagta her kime Aşk onuň diňe Hany gelmez bile. Hemme salam gadyrdanlar. Täze duýadyň klibi taýyn boldy. Kim bilen? S-Bitter bilen. S-Bitteriň YouTube kanalyna geçip görüp bilersiňiz. Görüp baha beriň. Aýdymym şu aşagynda ýükläp geçjek. Rolikleriňize garaşýas. Owadan owadan rolik bolar. Bana şa toýda bolup dur Solinara Nurana toýda bolup dur he. Şerde bir aýdymçy bar. Men kiçikam kän diňlän aýdymçym bar. Bu kimden biliň. Muňa seret. Ýusi. Janyň sag bolsun ha. Toýlaşsyn, toýlar nähak görüp Atajan. Saňa döni. Ozamda diňe toýlar bolsun. Gazanymyz diňe toýa gitsin. Agam näçe ýyl toý edip beriň dogryňy aýt. Ikimiz deň a 30 ýyl ikimiz. Ýok men sen köpräk. Ýok 30 a. 30 ýylmy? Deňmi deň bolsa bolmasa bolanok a. Ikimiz deň. 30 ýyl. Hawa ondan balzam ýok haşy. Ýöne haýsy gowy kap halwalaň? Näçe 13-nji mikroraýon diýdimi? Agy haýsy gowy kapylaň? Men wapşe kofe zady разбираться edemok bilýäňmi? Haýsy gowy şunuň bala? Hä? Kofelaň haýsy? Biz nirä gitdik ýaňa goş? Näme marka edäýjek? Şo zady alsana gara zady. Näme zat şo? Şu ara kanalizasiýa asuşy. Kanalizasiýa. Selbi beýtme dä men aş saýlaýana zat onýan gürrüňler gerekkä gyzlar gaýrat edip ýeke sizden heriňize haýyş ediň. Towuk. Ananas. Irisk. Ah, şokoladlar.